الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم Tamamy hazyryny mejlisden muaddibana haýyş etýän yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekri Syddyk razyýallahu taala anhunyň 72-lenji bahşy, 72-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ünwany Gazwaýy Dymaşk barasynda. Dymaşkda sahabaýy kiramlaryň Şamy kafirler bilen we hamçynan Rumy kafirler bilen eden mukabyllarynyň mukatyla jihatlarynyň beýanynda. Kablan eşitdiňiz ki, Wurdan başumuly takryban iki lek gowrak nefer bilen Ajnadiýun, Ajnadin diýen mantyka musulmanlar bilen paýsalakun uruş etmeklik üçin hereket etdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu bular hem Şähri Dymyşk we Kalaýy Dymyşkyň muhasyrasyny goýbaryp we tamamy umaraýy leşgeri yslamga hem mektub iberip, hemmeleri Ajnadin diýen mantyka Gurdanyň leşgerleriniň mukabylasyna urdugah urmaklyk üçin hereket etdiler. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri yslam bilen öňde gitdiler we Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu leşgeri yslamyň hanawadalary, famillary, aýallar, oglan-uşaklar, göçler, maly-ganymatlar, haýmalar we şunuň şekilli galan-gaçan zatlary jemläp, Bular yzda hereket etdiler. Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah razyýallahu taalaň ýanynda 1000 nefer bardy, başga hemmesi aýal oglan uşakdy. We öňki dersde eşitdiňiz ki, ahali Dymaşk, Dymaşkyň kafirleri, leşgerleri Bulis ibn Balkany özlerine emir mukarrar edip, Musalmanlaryň hylafyna ki bular indi gaçyp barýar, bulary takyp edip, bulary esir edeli we bulardan maly ganymat alaly, öz intikamymyzy bulardan alaly diýip, Bulis ibn Balka bilen 6000 aspsawar atly neferler tamamy tejhizat-y nizamiler bilen musallah bolup hereket etdiler. We 10 000 nefer hem Bulis ibn Balkanyň dogany Batras diýerdi. Batras bilen 10 000 nefer pyýada bularyň özi hem hereket etdi. 16 000 nefer musulmanlaryň yzyndan hereket etdiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu alda Ajnadin diýen mantyka ýetişmeklik üçin hyla tizräk raftar edipdi öz neferler bilen. Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu aýal oglan şaklar bilen yzrakda galypdy. Bular hereket edip barýardylar. Bir nefer baryp habar berdi ki, Ýa Aminel Umma, Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu bizleriň yz tarapymyzdan bir gaty topalaň, gaty bir tozan görünýär we bir gaty awazlar hem gelýär, haýa-huý awazlar. Bular kimkä diýdi. Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Meniň gümanyma şaýat ki Rumy leşgerler bolsa we ýa ähli dymyşklar bolsa ki, intikamyny almaklyk üçin bizleriň yzymyzdan hereket eden bolsa, bizleriň leşgerlerimiz Halid ibn Welidden olar hem alda gitdi. Bizler köp kem tedatda yzda galdyk. Baz hem sabr-u istikamat ediň, eger gelse, haýsy bolsa hem leşgeri rumylar bolsun, ýa Dymaşkyň leşgerleri bolsun mukabele ederis diýip, naýza-u tir-u kemanlaryňyzy, şemşir-u hanjarlaryňyzy, hemme zatlaryňyzy mujahhaz ediň, barabarlap, amada bolup duruň diýdi. Tejebeleri ýazdyryň, aýal-oglan-uşaklary düşürip, hemmesini orta ara jemläň, daş-töwereginden difa ediň, ýene şular elden gidamasyn diýdi. Bilahyra şu rakamda bular hem amadalyk alyp otyrdylar. Boris ibn Balkanyň özi 6000 nefer bilen atly ýetip geldi dänigem. Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhunyň 1000 neferini, özüni we aýal-oglan şaklaryny hemmesini muhasyra etdi. Bolis ibn Balkanyň özi aýtdy ki, bularyň tädady hem kem eken, bizleriň elimize ýagşy maly-ganymat ýetişdi, bularyň edermen serdarlary, leşgerleri alda gidipdir. Tiz pursatda bularyň işini halas ediň we bularyň uruşjaklaryny, mukabyl etjeklerini katl ediň we başgalaryny esir ediň diýdi. Amma leşgeri yslamyň özi hem, egerçi tädady kem bolsa hem her birekleri şiri yslamdy. Bularyň özi mukabyl etmeklige amada boldular. Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu ta'ala aýtdy ki, Awwalda Halid ibn Welidiň özi ýagşy meşwere beren eken şu aýal oglan şaklara, men özüm garaşaýyn, mujahhaz nefer mukarrar edeýin, siz alda leşgerler bile gidiň diýip aýdan eken. Aýdypdy maňa, Hyla-ha ýagşy meşwere beripdi ki şol yzda aýal-oglan şaklara difager bolsady. Amma bazy hem takdyry ilahi ki muny görmesek bolmyýa. Şol jihetden hemmeleriňiz istikamat ediň-u, sabr-u howsala edip, her kança gaýrat-u şahamat bilen mukabele ediň diýip, özleri hem mukabela amada boldular. Bilahyra, 1000 nefer leşgeri yslam bilen 6000 nefer aspdawar Dymaşkyň kafyrlary leşgerleri mukabyl etdiler. Ulys ibn Balkanyň özi Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala üstüne hamle etdi. Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala hem her kança jürat we gaýrat we şahamat bilen mukabyl etdiler, mukawamat etdiler we Ulys ibn Balkanyň hamlesini red etdi we özleri hem köşüş etýärdi ony katl etjek bolup. Bile ahyra köp gaty uruş boldy. Suhaýl ibn Sabah rahmetullahi aleýhi şul uruşda bardy. Bular aýtýar ki, gördüm ki 6000 neferiň içinde 1000 nefer leşger islamyň özi muhasyrada galdy. Göwnüme geldi ki tizräk Halid ibn Welid radıyallahu anhu habar ýetişdirsek olar alrakda gidenti. Bir ýemeni atym bardy diýer. Elu aýaklarynda, maňlaýlarynda ak nyşana bardy. Ki onuň özi her kança ýagşy atyň alamaty nyşanasy bolýar, şu rakam bir ýagşy, daýaw, tizraftar atym bardy diýer. Atymy urşuň meýdanyndan çykardym danigem, jylawyny hem taşladym boýnunyň üstüne we götüne birnäçe gamçy urdum danigem, ala tarap hereket berdim diýer. Biziň atymyzam tizrew atdy, ýyldyrym şekilli hereket etdi we tiz pursatda Halid ibn Welid razyýallahu anhuň ýanyna leşgerlerine ýetişdim diýýär. Belent awaz bilen gygyrdym diýýär. Eý Halid ibn Welid, tizräk Abu Ubaýda bin el-Jarrah we. Leşgeri Yslamyň oglan-uşaklaryna ýetişiň, ki olarga kafyrlar hüjüm etdi diýip belent awazdan baryp gygyrdym diýýär. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu meniň sesimi eşidip, atynyň jylawyny yzyna döndürdi diýýär. We menden sorady, Eý Ibn Sabah, eý Sabahyň ogly, Suhaýl ibn Sabaga aýtdy, Näme müşgil piş boldy? diýip sorady diýýär. Men aýtdym diýýär, Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah we leşgeri Yslamyň aýal-oglan şaklaryny, maly-ganymatlary, tamamy narseleri Dymaşkyň leşgerleri gelip, muhasyra etdi we tiz pursatda ýetişmeseňiz, mujahidler şehit boljagu we aýal-oglan şaklar, maly-ganymatlar hemmesi eliňizden gitjek diýdim diýýär. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bul nagowar, bul ýakymsyz habary eşidip, Inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýdiler. Soň aýtdylar ki, men Abu Ubaýda razyýallahu taala anhuga owalam aýdypdym ki, sen meniň jaýyma alda gitginiň, oglan şaklaryň ýanynda men öz neferlerimle bolaýyn diýsem, olar meniň meşweramy kabul etmediler. Amma bazam takdyra çäre ýok. Allah Tagalaň takdyry şuňa gidendir. Bizler hem öz elimizden gelençe köşi ederis diýdi. Soň fawran Hazreti Rafi ibn Umaýra Taý razyýallahu taala anhuga aýtdy ki, sen 1000 nefer daýaw neferleriň bilen tizräk alda hereket etginiň, tizräk ýetişginiň Abu Ubaýda bin Jarrah onuň leşgerleri aýal-oglan şaklaryna tizräk ýetişginiň musulmanlaryň diýdi. Yzyndan Hazreti Abdurrahman ibn Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu aýtdy ki, sen hem 2000 nefer daýaw neferlerden algynyň däligim, sen hem munuň yzyndan tizräk ýetip bargynyň. Men leşgeriň o tarap bu tarabyny jemläp galanlaryny özüm hem alyp bararyn diýdi. Bul iki emiri leşger Hazreti Rafi ibn Umaýra Taýy we Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhuma bularyň özi her kaýsy öz bagaýrat we başahamat neferlerini alyp ok ýanak hereket etdiler tizräk Hazreti Abu Ubaýda ibn Jarrah razyýallahu anhuň ýanyna özlerini ýetirmeklik üçin. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu hem leşgeriň bir tarapy hylaha uzak giden olara habar iberdi ki pes aýlansynlar. Hemmesi pes yzyna aýlandy bulary jemläp bular hem tizlik bilen hereket etdiler. Bil-ahyra, birnäçe sagadyň içinde ki şul ortada Hazreti Abu Ubaýda bin El-Jarrah razyýallahu anhu öz 1000 neferi bilen 6000 nefer Bulis ibn Balkanyň mukabylasyna istikamat edip durdy. Mukabyla edip durdy şo pillasynda Hazreti Rafi ibn Umaýra Taýy razyýallahu taala anhu Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala öz leşgerleri bilen ýetişip galdylar. Amma bular ýetişmezden birnäçe dakyka owal Bulus ibn Balkanyň dogany Batrys ibn Balka bul on müň nefer bilen özüniň pyýada neferleri bardy, bazysy sawary, bazysy pyýada bular bilen bul hem ýetişipdi. Wagty ki bir müň nefer 6000 nefer Bulus ibn Balkanyň neferi bilen mukabele edip otyrdy. Ol öz neferlerine aýtdy ki, wagty ganymat biliň, bularyň tedady az eken, 1000 nefere şul Bulus ibn Balka meniň agamyň neferi hem kafi, bizler olar bilen mukabele edip oturmaly, bizler şul aýal-oglan uşak, maly ganymat, düýe, ýük ýapy hemme zatlaryny jemläp göterip, bulary sürüp hereket edeli, tizräk bulary öz mantykamyza aşyraly. We bular özleri mukabele edip bul neferleri katl edip özleri ýetişer diýdi. Bil-ahyra Batras ibn Balkanyň özi musulmanlaryň aýal-oglan şaklaryny muhasyra edip, bularyň tamamy maly-ganymatlaryny, ýük-ýaplaryny hemmesini jemläp, düýelerine ýükläp, bulary sürüp haýdap alyp gaýtdy hemmesini. Bulary sürüp haýdap alyp gaýtdy. We munuň özi bir mantyka ýetişdi ki, ol mantykada şol Dymaşkyň sahasy bolýardy. Şo ýere ýetişip, tamamy bendileri, esirleri, maly-ganymatlary hemmesini jemläp, öz neferlerine aýtdy ki, şu ýerde muntazir bolup duruň, ta wagty ki biziň agamyz Bulus ibn Balkanyň özi musulmanlaryň uruşyndan halas bolup gelinçä, Olar eger gelmese, şikest diýjek bolsa bizler kömegine bararys we eger şikest diýmän, olaryň mukabylasynda kamýap bolsa, onda olaryň özleri gelerler diýdi. Istirýak diýen bir mantykasy, bir çeşmäniň ady, şol çeşmäniň gapdalynda bul aýal-oglan şaklar musulmanlaryň hemmesini jemläp şo ýerde destgir edip, öz tahty muhasyrasynda, tahty konturlynda şo ýerde saklap durdy. Emma bu tarapda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we leşgeri Islam Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jerrah razyýallahu taala anhu urşup oturan pillesinde Rafi ibn Umaýra Taý razyýallahu taala anhu Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhu bular ýetişip galdylar. Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jerrah razyýallahu taala anhu gördüler ki Musulmanlaryň giden ýoly tarapdan bir ketdeken leşgeriň özi tizlik bilen hereket edip gelýär. Soň daş-töweregindäki musulmanlarga, leşgeri islama hoş habarlyk berdiler, Allatagalaň fathu nusraty, kamýaplyk ýetişdi. War hata bolmaň, şaýat ki Halid ibn Welid bolsa, ýa onuň iberen emirleri bolsa diýip. Şol halatda Hazreti Rafi ibn Umeýreý Taýy, Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bularyň içinde bardy ki bularynyň özi öz leşgerleri bilen ýetişip galdylar we bularyň özi hiç wagt bermän Bolis ibn Balkanyň 6000 leşgeriniň üstüne hüjüm etdi. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu Rafi ibn Umeýreý Taýynyň leşgeriniň içindedi. Kablan bularyň karnamalaryny eşitdiňiz ki, bularyň özi hiç birläsinde demir käle zire giýen ýokdy, ellerine supar alan ýokdy, hemişe naýza we şemşiri ellerindedi, şu rakam ýalaňaç we bisupar we bizire mukabyl etýärdi. Bularyň özi tizlik bilen özlerini Bulis ibn Balkanyň ýanyna ýetişdirdi. Ki Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anhu bilen mukabyl edip otyrdy, musulmanlaryň leşgeriniň emiri bilen. Yzyndan Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu ýetip geldi. Bular hem şu 6000 nefer leşgeriň içinde başkany goýup, şol mantyka hüjüm etdi, haýsy ýerde ki Bulis ibn Balka bardy. Wagty ki bul iki neferiň gelýonny Bulis ibn Balkanyň özi gördi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu tanydy. Çünki Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu Kulus we Azraýylyň mukabylasynda Dymaşkyň meýdanynda munuň karnamasyny şol galanyň üstünden Bulis ibn Balka görüp otyrdy. Narakam Bularyň iki lek nefer leşgeriniň içinde ýekeje özi içlerine girip, mukabele etýärtu, gança-ha neferlerini katl etýärti. Bul nazarany görüpdi. Bi-aýnihi şol adam gördi ki, munuň üstüne hüjüm edip gelýär. Munuň el-aýaklary titräp, Gözüne gaty gorky gelip, garypdyky elinden naýza-u şemşirleri gaçsa Bulis ibn Balkanyň. Munuň özi fawran götdinjekläp akypnyşinlik etdi, yza tarap gaçdy. Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu özüni Bulis ibn Balkaga her kança ýakynrak ýetişdirdi. Bulis ibn Balkanyň özi belent owazdan gygyrdy, Eý Abu Ubaýda, sen şul şeýtany menden uzak etginiň, näme ujreti ki halasaň, näme maly dünýaýy ki halasaň men bereýin, bereýin, amma şul şeýtany menden uzak etginiň diýdi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu kasam içdiler, aýtdylar ki, kasam Allaha men ol wagtda şeýtan bolaryn ki seniň senden gaçsam-u, seni katl etmesem. Men ol wagtda şeýtan bolaryn diýdi. Şo diýdiler danigem Bulis ibn Balkanyň üstüne hüjüm etdi. Bulis ibn Balkanyň özi gördi ki, munuň ýerinden hata iýjek däl, atyndan düşüp pyýada gaçdy. Hazreti Zarrar ibn Azur radiyallahu anhu atyndan düşdüler danigem bular hem pyýada bolup munuň yzyndan kowalady. Bilahyra ýakynda baran pillasynda bir-iki naýza u şemşir mukabyl etdiler. Bulis ibn Balkanyň özi aýtdy ki, seniň doganyň Hawla binti Azur musulmanlaryň aýaly bizleriň elimizde esir diýdi. Eger meni katl edasaň, sizleriň aýal-oglan şaklaryňyz, esirleriňiz hem katyl bolar. Ondan görä meni katl etme, meni esir etgeniň, şaýat ki tabadyla bolan pillasynda seniň doganyň hem salamat eliňe gelse diýdi. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu muny eşidenden soň, şuny maslahat bildiler, katl edenden görä bendi etmekligi, çünki tabadyr etsek, köpräk aýal-oglan şaklar musulmanlaryň perzentleri bularyň esirliginde. Şol jihetden Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Bulis ibn Balkany esir edip, munuň. el-aýaklaryny daňyp, güwlüp aldylar-u, musulmanlaryň eline teslim etdiler. We galan neperler bilen mukabele etmäne başlady. Halid ibn Welid razyýallahu anhu ferman berdiler ki, köşüş ediň, 6000 neperden ki bularyň gelen kafirlerden bir nefer hem galmasyn hemmesini şemşiriň ujundan, gylyjyň aşagyndan hemmesini ötüriň diýdi. Abu Rufa ibn Kaýs razyýallahu anhu aýtýar ki, men hem Hazreti Abdurrahman ibn Abu Bekriň leşgeriniň içinde bardym diýýär. Şunça uruşdyk, şunça mukabele etdik diýer ki, şol Dymyşkyň 6000 nefer leşgerinden 100 nefer gaçyp gutuldy diýýär, 100 nefer. 5900 nefer bizler esir etdik we katl etdik diýýär. Allahu ekber diýin bawazy bilen. Jezaýy amalyna ýetişdirdik diýýär. Wagty ki bu leşgeriň hemmesi hatym boldy, esir boldular, katl boldular. Takryban 100 nefer ýa gowrak ýa azrak bizleriň elimizden hata iýip gaçan bolsa diýýär. Wagty ki meýdany karzar bir kül sap boldy, päk boldy. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anhu garadylar, gördüler aýal oglan şaklar ýok. Bul maly ganymatlar, düýeler, bu zatlaryň hiç haýsy ýok. Gaty gamgyn we perişan boldular, aýtdylar ki, bular näme bolduka, nirä gitdika? Soň Hazreti Zarrar ibn Azur radiyallahu anhu gaty gamgyn bolup geldi Halid ibn Welid radiyallahu anhu ýanyna. Meniň doganym Hawla binti Azur ýok. Bular nirä gitdika? Soň şol esirleriň, kafir esirleriň birinden soradylar, bular näme boldy? Bul kafirleriň esiriniň birisi aýtdy ki, Bulus ibn Balkanyň dogany Batrys ibn Balka 10 müň nefer bilen bularyň hemmesini jemläp sürüp alyp gitdi. Şaýat ki, ýa şähri Dymişka ýetişdiren bolsa, ýa bärräkde bolsa, Ha bizler bul musulmanlar bilen mukabele edip oturan pillasynda bularyň hemmesini jemläp sürüp alyp gitdi Batrys ibn Balkanyň özi diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anhu aýtdylar ki tizräk wagt bermäň, aýal oglan şaklara tizräk ýetişiň, şolary nirä alyp giden bolsa şolary tizräk tapyp alaly diýdi. Hazreti Abu Ubeýde bin Jerrah radiyallahu anhuga aýtdylar ki Sizler dem rast ediň, galan-gaçan zatlarymyza, maly-ganymatlara şu ýerde eýe bolup duruň, bizler şul aýal-oglan şaklaryň yzyndan gitjek diýdi. Bularyň hemmesi destejemi hereket etdiler. Hazreti Zarrar ibn Azur, Rafi ibn Umeýreý Taýy ikisi safdan çykyp, ýeke gaýtjak boldy. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anh sizler ikiňiz alaýda gitmäň, sizler leşgeri islam bile bile gidiň, gyssanmaň. Her kim iki gyssansa, Al-ajalatu mineş-şeýtan, gyssanmaklygyň özi şeýtan tarapdan, leşger bile bile gidiň, ýekeje ikiňiz gidip ýene kafyrlaryň gerine ilip 10 müň nefer barmyşyn, ýene Hudaý nahasta sizlere gaýsy bir muşkulat ijat bolmasyn, hemmämiz deste-jemi bile gideli diýdi. Bil-ahyra bularynyň özi her kança surat-u tizlik bilen hereket etdiler, şol Batrys ibn Balkany we onuň leşgerlerini we musulmanlaryň aýal-oglan uşaklary ki esir bolandy bulary tapjak bolup hereket etdiler. Indi habary musulmanlaryň aýal-oglan uşaklaryndan eşidiň. Wagty ki Batrys ibn Balkanyň özi bulary alyp baryp, ha çeşmeýe Istirýak, Istirýak diýen mantykadaky çeşmäniň ýanyna eltip bularyň hemmesini tahty muhasyrada goýdy. Şo ýerde Batrys ibn Balka aýtdy ki bizler bul agamyz Bulus ibn Balka tarapdan kaýsy howpumyz ýok çünki tedady leşgeri kän 6000 nefer diýdi. Musulmanlaryň neferi bir 1000 nefer ekeni. Bizler gitmekligimize barmaklygymda hiç hajat ýok ta wagty ki olardan habar bolmasa bizlerge gel diýip diýdi. Amma bular şul gamdaty ki şul aýaly oglan uşaklar iki esir boldy şul aýallaryň kaýsyny bizlere maňa ýeterkä kaýsy maňa keniz bolarka şul Batras ibni Balkabul bedbahtyň özi köpräk nazar etýärdi Hawla binti Azurga Ki bularyň özi köp bir kowaraly, köp bir hoş çehre, bir ýagşy aýaldy, ki şoňa munuň nazary şoňa ki şuny maňa berersiňiz her wagty ki paýlaşmaly bolan pillasynda. Her wagty ki taksym etmeli bolan pillasynda. Munuň neferler bu gaýry şul fikirdeti ki, tizräk şular taksym bolsa, her kaýsymyz öz halan kenizimizi alsak, musulmanlaryň aýallaryny keniz edip alsak diýip. Amma Hazreti Hawla binti Azur radiyallahu ta'ala anhu bul aýallar bilen kabileý Hamiriň aýallary bardy, kabileý Tubbaň aýallary bardy, kabileý Amalikanyň aýallary bardy. bularyň ata-babalarynyň hemmesi şirmertdi. Köp daýaw, edermen pahlawan, başujaat, bagaýrat kabila we kowumyň aýallarydy bularyň özi. Hawla binti Azuryň özi hem şul kowumlardandy. Bularyň özi hem nihaýat bagaýrat we başahamatdy. Bul aýallarga aýtdy ki, Bizler aglaşyp-eňreşip, maýda oglan-şaklar şekilli bolup otursak, bizleriň ata-u-babalarymyzyň ady-abraýy nirä gider diýdi. Bizler bul kafir nejesleriň elinde keniz bolsak, bizleri bular her kaýsy taksym edişip alyp gitse, bizleriň taryhymyz zinde u jawidan taryhymyz bar. Ondan soňam bizler dini islama dahyl bolup barha bizleriň gaýraty imanymyz duçent boldy. Bizler baýat ki öz gaýraty imanymyzdan istifade etsek u bul kafirlere ten bermesek diýdi. Allahu ekber diýiň awazy bilen. Soň bir aýallara hitap edip aýtdy ki, Sizler ata-babalaryňyzyň gaýrat-u şahamatyny ýatlaň diýdi. We hemçina islamyň gaýrat-u şahamaty ýadyňyza düşüriň diýdi. Sizler bödüp, busuşyp, goýunlar şekilli bolup oturmaň ki, jandarlar sizleriň üstüňize hemleşse-u, sizleriň her haýsyňyzy bir tartaklap alyp gitse diýdi. Soň bul aýallaryň içinde bir bagaýrat aýal bardy, Afira binti Gaffary Hamiriýe diýerdi kawmy Hamiriýeden. Ol aýtdy ki, Meniňem ýüregimde şul gep bar diýdi. Janymy gurban etjek, amma nämse deýin ki bizleriň elimizde ne naýza bar, ne şemşir bar, ne tir-u keman bar, bizleriň elimizde hiç zat ýok, bizler bir bidifa goýunlar şekilli bolup otyrys, nädip mukabyl ederis diýdi. Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu taala anhu aýtdy ki, razyýallahu anha aýtdy ki, hiç zat bolmasa şul haýmanyň destekleri-hä bar diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Her kaýsyňyz haýmanyň destekleriniň birini alyň. Pygamberimiziň ammasy, atasynyň dogany Hazreti Safiýeýi ki, haýmanyň destegi bilen ýahudi kafyry urup katl etdi. Şony ýadyňyza düşüriň, ta wagty ki eliňizde şul haýmanyň destegi bolup otursa, bir nefer kafir nejeslerden ýanyňyza gerilere wagt bermäň diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. We huş ediň diýdi, hemmäňiz bir ýere jem bolaly diýdi. Jem bolup deste-jemi kaýsy tarapdan kafyrlar gelse şo tarapa hüjüm ediň, ortaňyza kafyrlar dahyl bolara sapyňyzyň özi bölek bolara goýmaň diýdi. Eger bölek bolup ortamyza kafyrlar şemşir bile girasa, onda bizlerge soň bizlerge kamýaplyk ýok diýdi. Çünki bularynyň özi taktiki jeňgileri bilýordy kançaha uruşlarda agalary bile bile iştirak edenti we köpüräk bularynyň özi mukabyllarda uruşlarda hemişe bardy. Şol jihetden Aýallaryň hemmesine gaýrat berdi, şahamat berdi, tergib-u teşwik berdi. Bil-ahyra aýallar iki takryban 500 we garry pir aýallar iki bardy, oglan uşaklar bilen 1000 gowrak bularyň tedatlary bardy. Bularyň her haýsysy ki Şol bir haýmanyň destegini göterip biler ýanak bolsa, ellerine destekleri aldylar-u, Allah subhanahu we taalanyň ady bilen bularynyň özi billerini guşap, duşmanyň mukabalasyna amada boldy. Soň bularyň özi maýda-maýda hereket etdi. Duşmanlaryň özi aňyrda Batrys ibn Balka öz neferleri bilen şerap içip, mest bolup, öz ortarynda hal taksymat edişip ýatyrdylar bul aýallary, bul oglan uşaklary, bul maly ganymatlary. Birnäçe nefer paýra goýupdy. Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu taala anhanyň özi billerini guşap öňüne düşüp bardy we başga tamamy aýallar haýmanyň agaçlary bilen musallahdy. Bularam yzyndan hereket etdiler. Baryp owwal bilen şu paýradaryň kellesine bir haýmanyň destegi bilen bir destek urdy. Muny şo ýerde ýykdy dänigem we muny katl etdi. Munuň salasyny Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu anh ellerine aldylar. Allahu ekber diýip awazy bilen. We soň bularyň özi hüjüm etdiler. Her ýerde ýatan bular karar ýatyrdy ki aýallaryň elinden näme iş geler. Bul wakyýa bolar diýip hiç bularyň pikirinde hem ýokdy. Bilahyra wagt bermän bäş neperini Hawla binti Azuryň özi katl etdi. We başga aýallaryň her kaýsysy bir neper, iki neper katl etdiler-u, bularyň üstüne hujum etdiler. Batrys ibn Balkaga habar ýetişdi. Hujum boldy. Soň bular heýran galdy ki, nirden bul hujumyň özi geldi? Haýsy ýerden geldikä, näme bolduka birde habar tapdy ki, musulmanlaryň şul esir bolan aýallary bularyň özi öz bendihanalaryndan çykyp, destejemi bularynyň özi haýmanyň agaçlary bilen hüjüm edipdir. Batrys ibn Balkanyň özi öz şemşirini eline alyp, atyna münüp, neperleri bilen tizlik bilen geldi bularyň mukabalasyna. We hile-ha syýasatlar berdi, aýtdy ki, sizler gaty saw edipsiňiz diýdi. Hawla binti Azur razyýallahu anha aýtdy ki, eger seniň özüň şul tejawuz etmedik bolsaň, eger sen meniň elime keniz bolup gelen bolasaň, meniň ad-abroýum, meniň Kaýsar Rumyň ýanyndaky rulum we meniň bul malu, döwletu, bagu, sermaýam hemmesi seniňki bolardy diýdi. Amma sizler bu işi saw edipsiňiz, baz hem gaýdyňlar şul päliňizden ki sizler bizleriň elimizde esir bolup gelseňiz, araplaryň elindäki iýen-içýen zatlaryňyzdan görä bizler ýahşy sizlere perweriş bereris we ýahşy garaşarys, gözleşeris, sizler hiç bir hata bolmaň, şul päliňizden gaýdyň diýdi. Amma Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu anha aýtdy ki, Eý kafir nejes diýdi. Saňa keniz bolmana o ýerde goý. Seni bizler öz düýelerimize, mallarymyza çopan etmeklige hem bizleriň rowadarçylygymyz ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Sen bizlerden näme hyýal etýärsiň? Bizler ýa seniň mukabylyňa jihad edip, jamy şahadaty noş edip jennete ýetişeris, ýa bolmasa sizlere şikest berip, sizleri jezaýy amalymyza ýetişdireris. Ta şo wagtaça bizler elimizden aslahalarymyzy, Bizler elimizden bul kelteklerimizi, taýaklarymyzy goýmaýarys diýdi Subhanallah diýen bawazy bilen. Bil-ahyra bul aýallaryň gaýrat-u şahamatyna heýran-heýran galyp bularyň özi her tarapdan hüjüm edip görýärdi, lekin aýallaryň ortasyna sokulyp bilen ýokdy. Her tarapdan gelip görýärdiler, lekin bul aýallar kaýsy tarapdan gelse urup ýykyp durdylar. Bil-ahyra şul halatda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu leşgeri islamyň özi ýetişip galdy. Bular ýakynrak geldi. Gördüler ki bir ketdeken uruş bar, bir haýa-huý bar, bir şowhun bar, bir topalaň bar, bir çaň bar. Aýtdylar ki, kim habar ýetişdirjek, bu näme gep barka, bular öz içlerinde uruşýarmyka, näme bolýarka? Hazreti Rafi ibn Umeýreý Taýy razyýallahu taala anhu tizlikle hereket edip gaýtdylar we şol uruşyň ýakynyna geldiler. Gördüler ki, kafirleriň leşgerleri bilen musulmanlaryň aýaly haýmanyň agaçlaryny we kelteklerini alyp mukabele edip ýatyrlar. Allahu ekber diýen bawazy bilen. Baryp, habar ýetişdirdi ki, Eý Halid ibn Welid, bizleriň başahamat we bagaýrat aýallarymyz haýmanyň agaçlary bilen duşmanyň mukabelesinde urşup otyrlar diýdi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu hoşlugyndan ýaňa aglap goýberdiler we tamamy leşger islamyň özi begençliginden ýaňa agladylar. Aýtdylar ki, tizräk wagt bermäň, bul kafir nejesleri muhasyr ediň we musulman aýallarymyzy, musulman doganlarymyzy bularyň girinden nejat bereli diýdi. Bil-ahyra geldiler u we bul Batrys ibn Balkany tamamy leşgeri bilen Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu muny muhasyr etdi. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu, Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu we hamçynan Rafi ibn Umeýreý Taýy, Abdurrahman ibn Abi Bekr şirmertleriň özi öňde hüjüm edip, Batrys ibn Balkanyň ýanyna özüni ýetişdirdi. Bil-ahyra Batrys ibn Balkanyň özi her gança köşeşip gördi özüne hata berjek bolup, amma muny muhasyreden çykarman, hata bermän, Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu muny jezaýy amalyna ýetişdirdi we muny naýza we hanjarlar bilen urup ýykyp we munuň boýnuny kesdi dänigem öz naýzasynyň ujuna mündürip muny ýokary göterdiler we naraý tekbir belent etdi we aýtdy ki Batrys ibn Balka jezaýy amana ýetişdi. Muny görüp 10 müň nefer leşgerleriniň hemmesi sust boldy. Bil-ahyra musulmanlaryň elinde hemmesi esir boldy. Galan wakalary inşaallah öz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahaba-i kiramlarymyzyň bul karnamalaryndan, bul gaýrat-u şahamatlaryndan, bul beren gurbanlyklaryndan, hemçen olaryň aýallarynyň, ajizeleriniň bul gaýrat-u şahamat, bul karnamalaryndan sabak alyp, dinimiz we imanymyza elimiz pugta bolup, Kuran we hadysdan, Dini Islamdan, mesjid we medreselerimizden difa etmekligi Allah subhanahu we taala bizlerge hem nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.